Arzuw. Size söýgi bilen mähribanlarym. Başyňyzda yrsgal-döwlet ýar bolsun. Nesip etsin ajap ykbal şan bilen daşyňyzdan abraý-hormat ýar bolsun. Şeriň odun haýryň demi öçürsin, dogan dogan hatasyny geçirsin. Kalp meýdany söýgi bilen açylsyn, yşk bagyndan näzi-nygmat ýar bolsun. Hoş sözlerden kalby gaýma gaýaly, özümizem, özgelerem aýaly, gyzlarymyz tug edinip haýany şu gelinlere zerri-zynat ýar bolsun. Düýşleriňiz mydam gowulyga ýoruň. Ol şeýle-de bolar, ýorgudyny görüň. Ýaşaýşy ýylgyryşyň üstünde guruň, dostlar ara gadyr-gymmat ýar bolsun. Kalbyň bagjygyny üzmäliň dartyp. Onsuz.